Salam, hormatly vatandaşlar. Şu gün 2023-nji ýylyň 15-nji ýyly hepdeniň şenme güni. Hoş geldiňiz Demokratik Opozisiýasynyň platformasynyň kanalyna. Hormatly vatandaşlar, şu gün çykyşymyň temasy Türkmenistan hökümetiniň işiniň 6 ay netijeleri. Ýagny 6 aýda nähili netijeler gazanyldy. Hormatly vatandaşlar, sizin bilişiniz ýaly düýün 14-nji iýulda Türkmenistanda Serdar Berdimuhammedow Ministrler Kabinetiniň giňişleri mejlisine geçirdi. Geçirilen giňişler mejlisine ähli ykdysadyýatyň pudoklarynyň şu ýylyň 6 aýynyň ýerine ýetiren işleriniň netijeleri barada aýdyryp geçirdi. Geçirilen giňişler mejlisinde prezidentiň maksatnamasynyň ýerine ýetirilişi hem Türkmenistanyň durmuş ykdysadyýatynyň ösüşiniň maksatnamalarynyň durmuşa geçirilişi barada hökümet özüniň alyp baran işleri boýunça netijeler jemledi. Gelin men size bir kiçik video goýaýyn. Şol videoda biz ýa-ni gysgaçyk şunu seyredip geçelim. Şahın hormatly prezidentimiz Serdar Berdimuhammedow Ministrler Kabinetiniň giňişleri mejlisine geçirdi. 10 gün tertiplenýän näzaretiň pudoklarynyň şu ýylyň 6 aýyna ýerine ýetiren işleriň netijeleri Prezident maksatnamasynyň kelim Türkmenistan durmuş ykdysady ösüşiniň beýleki maksatnamalarynyň durmuşa geçirilişi, ikinji ýarym ýyl üçin elektroniýan weblerle baglanşykly kelim buramçylyk ümidlerini getirdi. Salam hormatly Ministrler Kabinetiniň agzarlary. Biz şoň Ministrler Kabinetiniň giňişleri mejlisine geçirýär. Mejlisde ýurdumyzyň ykdysadyýatynyň pudoklaryny, şoýlan geçen 6 aýyny, alyp baran işleriň jemlerini, Prezident maksatnamasynyň we ýurdumyzy durmuş ykdysadyny ösürmek boýunça kabul edilen maksatnamalaryň ýerine ýetirilişini ara Çeyrem yol başçıları ve ihbar belirleme ve ihbarden boşaltmak ile bağlı meselelere girdiler. Şunun yanında şöyle ikinci yarımında önümüzde duran ve ihbarları kestikler. Biz Ministrler Kabinetiniň başçylygynyň orunmasarlarynyň, aýry-aýry ministrleriň, vilayetlerin häkimleriniň hasabatlaryny dinler. Olaryň alyp baran işleriniň netijelerine baha berer. Ministrler Kabineti Hormatly vatandaşlar, ünferelim bolsaňyz, ine şol kabinet ministriniň ýa-ni ýygyna geçdi. Ine şo ýygnakda arkadaky Şöhrat, ýa-ni Hemmedat Gülýaly Türkmenistan diňe ösýär, Türkmenistan gököççüleri diňe ösýär, minimum 5% ösýär diýip görkezildi. Ol ýa-ni her ýylky edilýän spektakllar. Ine şu 6 aýda ünferelim bolsaňyz, Türkmenistan minimum hemme ugurlarda 5% ösdi. Men şu wagtda ýa-ni halkyň ýaly has meseleli. Bular niýe ösýär? Haýsy planetada ösýär we haýsy Türkmenistan ösdürýär? Men şunu hiç düşünemek sebebi ösýän zatlar bar bolsa onu, ýa gidijiler köpelse onu halkyň hal ýagdaýy gowulaşýar. Ine şu ýaly zatlar bolup geçmeli, ösüş bolýan bolsa ýöne gynansak da pardon. Men wiýamda bir minut. Ýöne gynansak da ýa-ni ösüşler ýok. Hormatly vatandaşlar, gelin biz öz çykyşymyzy dowam edelim. Men size şol ýygnakda bolup geçen käbir hasaplar, maglumatlar berýin. Ine önümden öndürücü ykdysady hökümetler öňki ýyllar arasynda minimum 5% ösdi. Ine başga bir gatyrykly maglumatlar bar. Türkmen döwlet habarlarynyň döwlet maglumat gullugy Türkmenistanyň Ministrler Kabinetiniň giňişleri mejlisinde Döwlet Statistika Komitetiniň başlygy, ýagny döwlet gelli Anna Muhammadow 2020-nji ýylyň dekabrynda geçiren ýylyň netijeleri elan edilen maglumatlara görä
Türkmenistan'da 7 milyon 57 bin 841 adam yaşar. Unutmayın. Türkmenistan'da 7 milyon 57 bin 841 adam yaşar. Siz ona yanlış mı? Türkmenistan Üsya demek. Bunlar Türkmenistan'ı 2000 benim fikrimçe 5. yıldan beri statistikanın yönü üstüne koşkulu otuyorlar. Hakik başka tarafa gitti, yönü statistika başka tarafa. Unutmayın. 2012 yılda peripis nasıl geçirildi? Hiç malumat yok. 2022'de de geçirilen statistik peripis nasıl statistikasının birçok bölümünü men size görkezdim. Demek Türkmenistan 6 milyon 100 bin goloy bolan bolsa, edir dekabrda 2020 yılının dekabrına Türkmenistan 7 milyon 57 bin adama çelli üstüdür. Demek adamlar köp ölýär. Men bir daha da düşünemem. Eğer Türkmenistan'dan adamlar gidiyen olsa, 45-50% adam daşında işleyen olsa ve köp adam Türkmenistan'ın rahatlıktan çıkyan olsa, adamlar köp ölýän bolsa, çağlar köp doğulmayan bolsa, ýagdaýlar kıyın bolan soň Türkmenistan'da ölümler ve köp bolan soň, o nähili Türkmenistan'ın statistikasy, adam rahatlaryň möçörüniň statistikasy ötýär. Men şunu düşünemem. Aşgabatdalyk görseň, boş Aşgabat. Ine gen vilayetler boýunça terediň maglumatlara, Mar vilayetinde 22,9% adam yaşar. Yani 1 milyon 616 bin 246 adam yaşar. Daşoz vilayetinde 22% adam yaşar. 1 milyon 552 bin 725 adam. Lemap vilayetinde 20,5% adam yaşar. 1 milyon 446 bin 857. Aşgabatda 14,6% adam yaşar ya da 1 milyon 30 bin 445 adam yaşar. Aşgabatda 1 milyon 30 bin adam yaşayan olsa, sen köçüler boş görüp bilmeyen o mümkünler. Yine men Aşgabatlı olan, Aşgabatlı üniversitenin institutda okudum, Aşgabatda köp gezdim. Entek 90 mire çelli grubuna deyimler. 90 mire çelli Türkmenistan'da 4 milyon 700 bin, 4 milyon 900 bin adam yaşar. Takminen. Unutmayın. Köçülerde adamlar köpti. Maşin sürüğünde nimeden de bağlanan aşağınlar köçülerde her perikloslarda, her çatırıkta, hem yerde adamlar vardı, köpti. Her adam yok. Şu vakti Türkmenistan'da Aşgabat'ta 600 bin olay adam yaşar deyip aydılıyor. 91. yıla çelli, 85'ten 91 takminen statistik, men toşna bilemem, 600 bin olay adam yaşar. Her demek Aşgabat'ta 1 milyon 30 bin adam yaşar. Elbette goňşy oğuçlar goşandyrlar. Ýöne unutmayın 50% adamlar daşında. Onun aýallary içinde. Çağı bolup bilen ok. Näçe 5, 10, 15 ýyllap bular aýryşan ýat ýerlerde ýa-da aýal bilen erkek çykan bolsa, her maşgalan onda o ýerde çağı köp edinen oklar. Türkmenistan'da aýaly. Eger Türkmenistan'da bir ýeri içinde bolsa, bir ýeri daşına giden bolsa, çağı ýok. Nähidi? Statistika ösüktmeli. Bular ykysady maglumatlary alla bütün dünýäni alýarlar. Inni statistikany adamyň möçberiniň ýylatynyň statistikasyny alýar. Ine Türkmenistan hökümeti. Ahal vilayetinde 12% 5 adam yaşar 882.230 ahal vilayetinde. Aşgabatda ahal vilayetinden köp adam yaşar. O mümkünler. Balkan vilayetinde 7,5 adam, 529.332 adam yaşar. İlatın takminen yarısı erkekler, yarısından gowragan aýalar. 47,1% şäherlerin içinde yaşar, 52,9% oğullarda yaşar. Diýmek, şäherler dogry oturmalylar. Oraya zat ýok. Ine men aýdyşym ýaly şular maglumatlary yalan aýdýarlar, bütün dünýäni alýarlar, türkmen halkyny alýarlar. Ine maskara bar. Ine şu hatlary diňe bizde ekspertler analiz edip şuň yalanlygyny aýdýar.
Международный валютный фонд maglumatlaryna, Türkmenistan maglumatlaryna ofitsialna resmi taýdan jogap berdi, ynanamdyk. O ya beýlikler ynanok. Hatda onu 7 milyon yok. Onu ýeti 5-6 milyon adam yani harabat boýunça var. 1 milyon ýerden aldylar. Soňky 6 aýda 1 milyon ýerden aldylar bu. Ine şu ýaly Giňeşen Kabinet Ministrleri Meclisi bul bir ýygyda goýulan spektakl. Şu bölüm öňküsi ýaly arly maglumatlary ulanyp Türkmen halkyny bütün dünýäni arlap ulus dünükler we netijeler gazanlyp diýip Türkmenistan diňe ösýär diýip suratça görkezdiler. Hormatly watandaşlar, ine men bir sorak size bereyim. Siz gören bolsaňyz, şol ýani Giňeşliň ministr kabinetiniň meclisinde bir topar adamlary işden aýyrdy. Ine men size bir sorak bereyim. Egerde hemme ýerde hem urlardan biz ösýän bolsak, diýmek bir netijeler adamlar. Onu näme bu adamları işten aýýarlar? Logika da ýok şonuň edýän işlerinde. Men hemme kabinet ministrini görkezip bermeýän, ýene bir parça görkezeyim, hormatly watandaşlar. Ine häzir 1 minut. Teknik problemler men ýolly bolansoň, men görkezip bilmenim kelýän ay bolýar. Men görkezmesem özüňiz görersiňiz, şu videoň aşagyna, ýani dünkü watan programasynyň ssylkasy bar, şonu seyredip bilersiňiz. Şu ýerde el çarpmakdan başga, arkadagy, serdagy şöhrat we arly maglumatlar bermekden başga hiç zat ýok. Gelinde biz Türkmenistan'ın gelen habalara, hakyky habalara seyredip geçelim. Hormatly watandaşlar, ine ahal welaýatyň Göktepe we Bähreden etrap ýaşaýjylarynyň milletleri, hojalyk ýerleri, arenda ýerleri, hökümet wekilleri, ýagny häkimleriň buýruklary boýunça traktor eltip sürüljek boldy. Köp adamlar çykyp öz nägeliklerini bildirdiler. Etrap ýaşaýjylary, etrap häkimleri söýüp urjak boldylar. Polisiýa şäherine gelip adamlar köşüşdirjek boldylar. Ýöne adamlar ýerlerini sürdürmediler. Türkmenistan'da Dayhan ýa-da oğullarda ýaşaýan adamlar da yarım hektardan bir neçe hektara çelli yerler var. Ine şu ýerde halkymyz gerekli önümleri öndürüp eklenýär. Hökümet adamlara iş üçinçiligi etmese de adamlar şu ýerlerden hasyl alyp, ýani hasylyň üstünden günlerini görýärdi. Inni onam sürdürüp hasyllaryny sürüp hökümet o ýerleri öz bähbidine paxta we buğday ekmek üçin geçirecek boldy. Etrapdaky ýaşarylar galyp häkimler öz dillap özgörüşdirilen ýerlerini sürdürmediler we gorap bildiler. Yarım hektarda ýa-da 1 hektar bolmasa maşalany eklep bolanok. Ekiliş ýerlerden mala otomalynýar, iýme malynýar, umman daýhan saklap bolýar. Şol daýhanyň ekrançyk ýerleri alınsa oğullarda näme ýaşajak? Ol ýerler daýhanyň soňky zady. Göktepe etrafının iksan arendator traktorlarını mellerine salmadı. Polisiýa şäheri häkimler ulu dawat oldy. Halk häkime söýüp üýüşüp başlady. Arendatorlaryň dogan alanyşlary, goňşulary, beýlik arendatorlary üýüşüp häkimi urjak boldular. Ulu dawat oldy. Şurada welaýat häkimem bar. Ine welaýat häkimiň üstüne adamlar arda ýazdy, jalb etdiler, derrüw turup ýani goradylar öz ýerlerini. Göktepe we Bähreden etraplaryň adamlary. Ine şoň üçin ahal welaýatynyň ýagny häkimini esasy işden aýyrdy. Esasy ýani günä ine şoň üçin. Haçan işden aýyran ýagdaýyna düýpli goýulan kemçilikleri bolsa şol adam göni basylýar, ýagny kabinet ministrini çykýar, gapyda ýamynalyp gidýärler. Siz bilip goýun. Ýöne işden aýyrsa onda başga ýere ýani işe geçirerler. Ol ýani skameyka zapasnoyda durýar, rezerwde başga işe geçirirler. Ýöne haçanla ýani ýygnakda düýpli goýulan kemçilikler üçin aýrylýan diýilse, şoňa jenaýat iş bozulmaly we derrüw basmaly diýip. Derrüw gapyda ýygnak gidýärler. Ahal welaýatyň häkiminem gapyda ýygnak gitdiler. Näme bu turjagyny biz soňuna aýdar size. Ýani hadisalyň dowamyny.
Arrendatorlar şu yerde yani öz hakik gücünü öködüler. Hani traktör salıp bilen olsan sal deyip yani berk durdular da saldırmadılar da öz haklarını korudular. Yine halkın gücünü emedi. Üç başlarına. Bu hükümet yarın olan son, bunu koruyan adam bolman son, hukuk koruyan kurum olarak günaydı. Halk kalsa bizim şu halkı geçecek deyip olurmaydılar. Şonun korkup bunlar yani derhal neticeleri alacak olup yani hekimleri işten koyar. Yine dine hekimlerden beylik adamlarından işten ayrıya ünsörün. Bunlar iş oya işten ayrıya, iş oya işten ayrıya ve yalan maglumatlar oluyor. Yine bar Türkmenistan'ın hükümeti ve Türkmenistan'da bolup geçen ministerler kabinetinin işi. Esası yığınaklar yıllar boyunca hukuk koruyan kurumlar oluyor geçen. Mesela hukuk koruyan kurumlar ayda 2-3 gerek geçiyor. Ministerler kabinetinin yığınağı olsa 3-4 ayda bir gerek geçiyor. Demek bu hukuk koruyan kurumlar dolandırıyor. Bu devlet dolandırıyor. Devlet neye dolandırıyor? Devlette yani iktisat bulduklar var ve aylanış kredi finans aylanış sistemi var. Yine şunu adamlar Türkmenistan'ın iktisat tarafından yani şunu Türkmenistan yani işlep duruyalı hem uğurlara seyret duruyan adamlardan yığınak geçirip çöldükler vermeli. Onun dışında administratif uğurdan hukuk koruyan kurumlar, hekimler ya da devlet statistik diyen adamların işlep şun o esası iktisadi uğrunu alıp barayan adamlar kömek olsun ve halka kömek olsun deyip yığınaklara geçirmeli. Bunlar ne ile diye yığınaklarını? Hukuk koruyan kurumlar basyalar yani oluram çarşıp dururlar, derur olur basışlar ediyorlar, halk saklanır deyip. Bunun bir metod taptılar. Adamları tutup basmalı. Tekhençe bir problem olsa korkuzmalı, basmalı. Sebep korkuzmak stratejiyasını, hükümetin korkuzmak stratejiyasını hiç kim ayırmadı. Niyaz famulunu, hazır Gurbanoglu hazır olsa Serdar olanıyor. Demek şu sistema, diktatör sistemanın esası instrumenti korkuzmak stratejiyası. Şunun için ekrana çıkarıyorlar, kalyan işte ya sekil bir nasassan basıyorlar, travma dolansan basıyorlar, cüğünde tapsalar. Yönü basık gibi oturuyorlar. Şu adamları türmeye basanlarına esas maksat, iki maksat var bir yerde. Birinciden şu adama derhal çağırıp türmeye basmak, onun profilaktikası yok. Mesela için nasatyanlar olsa profilaktika geçmeli, cemiyet kurumları işlemeli, sonra düşünürmeli. Cemiyette şu meseleler ağırdan masaklaşılmalı da yok olur yani düşündürme, düşüncesine yetmeli adamın. Sen nasıl peset yani ulanmağını ne şu bedenin için ervet saat deyip düşündürüşler gelmeli. Yürütü mizrağın brigadaları aylanmalı, o düşündürmeli. Konferansiyalar geçmeli. Ve polis kulluklar tutsa sonku duyduruş şuraya anlattır edip şu ümün almalı. Derhal tutup bassam ona sen yani şun meselen düdem yoktu, onu dine çağrı görüyorsun. Çağrı görsen, düdülüşü olmasa yine de mesele kaydıp geliyor da. Onun sistemat şeyinde, mesele çözmek sistemat şeyinde. Şunun için bunlar üstünlük kazanmaz. Bunlar dine güçlülen yani problemanı yapıyorlar. Bunlar çözmüyorlar. Yani hükümet. Şunun için diktaturu neyem çöptürmeye basıyor? Adamlar tutup çağrı görüyor. Her bir küçük daha için çağrı görüyor. Şunlar hiç vakit protestadan çıkmaz. Öğrenliklerini aytmaz yani. Ünlünün rüyalar. İkinci, haçana türmeye çıkarıp, yani türmeye eltip, şöyle kirletini batırsa türmeye, şöyle ağırlıklarını vursa, çıkan adamlar eyyem gullur oluyor. Avtomat ya dedi. Öz hakkını talep etmeyen, neyerliklerini bildirmeyen, dine hükümetli olsa hudayizlerden yani korkur yani, yine şöyle yani, halkı edip, korkuda saklayar. Yine iksan sisteması var. İksanı yani prinsip var. Yine ünferin, halka şey diyorlar. Yine kabinet ministerde görünme o zaman yalnızca el çapışıp, o idiota öne çıkıp elini aldıran oraya, Lenin yadı, halkım el çapışıp kıyır ya. Arkadan çok rahat deyip. Yine şu yerde kim ellerini çarpmasa, kim yani arkadan çok rahat deyip bigenip kıyırmasa vuruyorlar şunu. Demek bizim halkımızdan yani türmeye basıp kötüyeler hem kabinet ministerdaki işleyen
adamlara gorkuda taklaýarlar. Ine şu gorku sistemi hemme yerde Türkmenistan'ın çağında kurulan. Hatta siz daşarıp da olsanız, konstitusiya varsanız sizi gorkujak bolýarlar. Sen kim, sen näme, sen näme der, biz Türkmenistan'ın işini öğretip, bunun başka yankı dili yok. Ine şu dil näme ýeňip bolýar? Şarikler bilen ýeňip bolmaýar. Plakatlar bilen, protestler bilen ýeňip bolmaýar. Üýüşüp şonuň işlerini bolmaly. Başgalaçy ýok. Üýüşüp bir köşküne barıp düýüni aýyrmaly. Düýü hem Gurbanyny Serdar Berdimuhammedow. Hukuk goýan gurumlaryň gorkýar. Olaram basýar. Onam ýa-ni ahlany gurupýar. Bizde bir näme diýsek, ministr ýa-ki kabinet ministriniň orunmasary filanyan hormatlanýan adam däl. Olaram gorkuda. Hemmeti gorkuda. Olar ýöne mümkinçilik döredýär ogurlamak üçin. Şoň üçin olar pullary ogurlap, ýa-ni hem tutular diýip gorkuda, hem şular ösür ýa-ni hünärmetligini öküzer, awry alsa deril bularan basýar. Sebebi ýa konkurent durak başlaýar hökümetde. Gorkýar. Öýleri gaty öňe gitmedik bolsa, tehil adam ösüp başlasa, onu kellerini çapmaly, ýagny on defa ýermeli. Hökümet işleri bolsa. Ol biznesmenler, halk, olar gullar diýip hatap edýär. Hatta kabinet ministrdaky işleýän adamlar da gullar diýip hatap edýär. Ýa-ni öz kollegasy, öz wagtlaryny saýlanan adam däl diýip duýýar bular. Ömürlük gelip ata babasy bilen inni ýa-ni hökümeti alyp giderler. Häzir nimeden soň, Serdardan soň ine o beýleki Kerim diýen bir eýýän Harandada aktygy gider. Kerim uly Serdaryň ogly däldir, ýadyndan çykarmam. Kerim uly Gurbany Berdimuhammedow ölen ogly barmyşmy? Ine şoň ogly. Gönül Serdaryň ogly däl. Ýöne aktygy Gurbany uly. Hormatly watandaşlar, ýadyňyzda bolsa, men ýene gaýdyp geleýin şu daýhanlara. Ýadyňyzda bolsa Türkmenistan'da Niyaz döwründe Türkmenistan döwleti boýunça bir hekimi bıçaklap öldürdiler. Bütün Türkmenistan tarihinde bir zerek hekim öldürüldü. Onun Göktepe etrafından yaşayıcısı Göktepe etrafından hekimini öldürdü. Şu Göktepe etrafı, Beherden etrafı bulur, sabırlı olsa da sabırdan geçti, çurum turuyor. Yine siz her vakit ayacağınız Göktepe'ler Türkmenistan basıvarlığı eğitti. Olurdu da problema sizinki yani. Olur mu turuyor siz yankı? Turşunuz yani, Levap'ta, Mar'da adamla turuş yani. Demek Türkmenistan'a dine iki adam da hem zat koğuy ve olun qarnaşınlar. Türkmenistan'ı öz milletine öğren, Gurbany ve Serdar Berdi. Türkmenistan'ın büdjetini öz cühütini öğren. İslen zabı soğuk, hiç kimden soğraman, qaydyp şolary bir zat ise kiçik problema ağzasa tutup basýarlar. Hökümeti gorkuda taklaýarlar ve halky. Ine şu ýagdaýda indi aydın Türkmenistan ösörmey. Ol gurulýan binalar zatlar ol diňe pul ogurlamak üçin edilýär. Näme ösör? Hiç ösmez. Biz bu tema ýene gaýdyp geler Türkmenistan'ın ösüşi barada. Men dowam edeýin. Ine daýhanlar bilen Türkmenistan'da şeýle zatlar bolup geçýär. Ine aylyk günlük bermeseňem daýhanlar boýunça aýdaýyn, aylyk günlük bermeseňem halk çyldyrýardy. Daşöwürde gidip işläp bir çykalga tapdy. Ýöne Türkmenistan ýaşaýjylarynyň hemmeti daşöwürde gidip bilen o. Şoň üçin daýhanlaryň iň soňky gorap biljek zatlary ýerlerdir. Bir zat ýadyňa çykarmak. Sen halkyň hakyny bozup bilersiň. Sen halkyň namysyna degip bilersiň. Mertebesini degip bilersiň. Ýöne ýer tutsaň, ýer alyp başlasaň, halk çykyp seni ýerine goýar. Ol diňe Türkmenistanda da Merkezi Aziýada şeýle. Her bir metr üçin halk görüşür. Arayanda alınan yerleri yıllap özgöşü edip, yani tayar eden adamın yerlerini alıp paxta buğdaya sürsen, sen şol adamın hemme çıktıcılarını oğurladığın olya ve şolun hemme zehmedin oğurladığın olya. Beýle hiç döwletde yok. Deme Türkmenistan'da. Indi yer daýhan üçin gymmatlar, yani aýdyşmaýar. Yerde malyny otundurp bolýar, otun satyp bolýar, otun bolsa etiň bolar, et satyp bolýar, otun etiň bolsa süýdüň bolar. Umuman oglady hökümet ýykylsa da şul ýeriň bolsa şonu
önümçülük edip yaşap bolýar, ekrançylyk edip yaşap bolýar. Şoň üçin adamyň yerleri gaty gymmatlydyr da hanlar üçin. Ine şoňa hökümet hem üns bermeli we adamlaryň dogy düşünmeli. Şunu siz gidirmeliler. Ine ýene bir maglumatlar geldi. Hassahanalarda işleyen lukmanlaryň derejesi barada. Gaty pes bolansoň, şoň derejesi ýa-ni hünärmet derejesi pes bolansoň, köpleç lukmanlar keselleriň öňüne profilaktik arkaly alyp bilmänsoň, diňe soňky stadiýadaky geçirmeli operasiýalary ine geçirmeli diýip näsalara aýdýar. Näsalara maslahat berýär. Türkmenistanda keselleriň diagnostikasy pes bolansoň, köpleç operasiýalaryň bu netije getirenok. Umuman lukmanlara operasiýa geçirmek hem giýdejili, hem amatly. Ýöne bizim grajdanlarymyza geçirecek operasiýalar gaty gymmata düşýär we onun üçin halkynyň saglygy pes edýär. Umuman aýdanynda Türkmenistanyň hassahanalarynda bolup geçýän hadiseler Türkmenistanyň saglyk goruş sistemasynyň düýpli çökünligini gösterýär. We soňky 32 ýylda hiç ýyl düýpli reformalaryň geçirilmändigini gösterýär. Yani şu ýerde Türkmen hökümeti işlemeli ýa-da häzirki gidişýaly Türkmenistanyň grajdanlarynyň öýlerini bejertmeýäni, ýa-ni saglyklaryny bejertmeýäni daşöwrde gitmeli bolýar. Hormatly watandaşlar, men size ýene bir tragediýaň üns çekjek bolýan. Ol problema Türkmenistanda diktatorlar halka karşı represiýany dowam edýärler. Ine şu hakda men size ýa-ni informasiýa berjek bolýan. Türkmenistanda nasatýanyň üçin basyp ýatyrlar. Tramadol dermanlar üçin basyp durlar adamlar. Kalyan üçin adamlar basylýar. Bir güne töhmet üçin türmeler basylanlarym köp. Türmeler dolup galdy. Her adam amnistiýa edilen soň şu adamlar çykyp şol bolmadyk bolsa türme adamam salyp bolmady. Mysal üçin 800 adam bolsa 3400 adam, 5000 adam, 6000 adam goýulýar. Ýa-ni şu türme basylýar. Şoň üçin ine şehence bir zat bolsa türme basmak geregi ýok. Hiç döwletde edilen oklanatlar. Ol profilaktik hökmünde bu uslovny berýärler, ýa profilaktik boýunça muny LTP uro diýerler, ýa profilaktik boýunça muny ýa zähmet işlerini uro diýerler. Garal bir zat edýärler de adam şu derrew soňky netijesini almadyýaly, öňüni aljak bolup hereketler edýärler. Ine mysal getireýin. Täjikistany, Özbekistany, Gazakstany, Türkiýede we beýleki döwletlerde kalyan çekmek üçin ýürüýte öýler bar, ýürüýte restoranlar bar, ýürüýte kalyançy restoranlara baryp adamlar çekip bilýär, ýa kalyan çekip bilýär, adat bilýär. Kalyan çekmek diýmek narkotik çekmek däldir. Nasýaly. Nasam narkotik däldir. Ýöne nas köpden bäri gelýän bir ýa-ni bizim bir däp desturumyza däl bol, däp gelýän däp ine oğurlardaky adamlar çilim bolmansoň nasy öldürüp ýa-da şöyle bir nasy öldürüp bilýär. Şonu nas palýar da şu çilime derek nas çekýärler. Nas atýarlar. Ine şunun bir narkotikler, şunun bir jenadi işler, kalyan çekmekle nas atmak. Elbetde bu zatlar beden üçin bir amatly zat däl. Bu meselen başgaça çözmeli bolýar. Ýöne gynansak da bizim hökümetimiz diňe derrew represiýany kılşad edýär we şoňdan çözýär. Ine başga döwletlerde ine şu narkotikler we onun üçin kalyan çeken üçin adamlar basamoklar. Türkmenistan bolsa men ýene bir aýdýan repressiv döwlet, halkyna garşy gidýän döwlet. Bu repressiýa etmese halk galyp bulur aýrýar. Her zat eder, nasyer, kalyan der, ýene bir zat der, muny ogladyň der, töhmet atar, ahir seni basmaly. Basıp durup adamın killetini türmeye çümdürüp şu ýerdäki bolýan tragediýalar görkezip gözüniň oğudun almasa halk azat bolýar. Halk ýa-ni öz näliklerini aýtyp başlaýar, öz pikirlerini aýtyp başlaýar. Şunu aýtman gorkuda bolur ýaly ine şu sistema ýöräpdir. Biz şu sistema garşy görüşmeli. Men diýjek bolýan adam inne ara işlenen tizen basarlar. Geňörmeler şona meseleler. Kalyan çekenim üçin 15 adamy naruştik eder bütün dünýäde telewizionyda görkezmek bu bir masaraçylyk dälmi? Näme hökümetiň başga işi ýokmy?
Ya da Türkmenistan'da ayrılganç problemalar yok mu? Elbette var. Nas Türkmenistan'da o zamanların beri atılıp gelýärdi. Inni näme üçin nas atsaň basýarlar. Nas näme üçin nas atýarlar inni jinayetçiler boldy. Bu bir düşünükli zatlar. Bu zatları başgaça çözmeli ýöne gıynasak da bizim Türkmen sistemany, repressiv diktator sistemi tupoy bolsa derrew ýa-ni dubinkany kulçadyp sen basyp goýberýär. Türkmenistan'da adımlar türmek köp basılya. Garr yaş şemmeler basýarlar. Ine türmelerde garra adamlar yaran ok. Olar dol derecede ümit berilen ok. Olar yankı medisina kömek edilen ok. Olar türmelerde ölmeli bolýar. Her başgalada türme basylan adam ba. Hukuk koruyan organlar, hukuk bozayan organlar bolurlar. Cinayetlerin profilaktikası yok. Adamın sosyal uğurdan üçüncülüğü pes bolansa kriminalam köp elbette. Döwledin sosyal programmaları yok halk için. Döwledin halka degişli sosyal yani durmuşunu oluşturmak programmaları yok. Dine bir yerde jaýgyrya onam kriz alyp özüň almaly. Ýöne sosyal programmalar näme? Ýürüýte metbuat öýleri, medeniýet öýleri, mektepler, institutlar, dine Aşgabatda hemme ýerde gurulmaly. Etraflarda, vilayetlarda hemme ýerde. Ondaşyndan sosyal programmalar bolmaly. Mysal üçin köp maşgally adamlar ine şuraya sosyal programmalar orta ýa-ni derejede maşgally adamlara ine bular programmalar bolmaly. Ya da mysal üçin ýaşlar üçin programmalar, ýaş gyýlar üçin programmalar, ýaş oglanjyklar üçin programmalar, sosyal programmalar bolmaly näme bolýar? Şu adamlary birinjiden jemgyýeti östürmek programmalar, jemgyýeti östürmeli ve şu jemgyýetde şu adamlar öz orguny tapmaly. Ine şu zatlar dine çykdyjy. Muny dine hökmet etbilýär. Muny bir biznesmen etbilen ok, bir ýa-ki kiçik etrafy ýolbaşçy etbilen ok, döwlet meçhörüne şu jemgyýet programmalaryna pul sokmaly. O jemgyýet programmalaryna pul sokup başlata adamlar bilimli bolýar, watançy bolýar, adalatçy bolýar, hakçy bolýar. Ine şundan gorkýarlar şular. Şoň üçin oňdaşyndan kömege almada dursun. İnternetden baglaýarlar. Şu jemgyýete integrasiya bolmasyn, jemgyýet döremesin, jemgyýet birden ösämesin. Bular ösüp agdy bir biz derrew ýykýarlar. Ine şoňa garşy repressiv ýa-ni öz mehanizmde öredýär. Hukuk bozayan organlar şol büktürýär, üstüne günle ýygnaklar geçirip, ayda 2-3 gerek ýygnaklar geçirip adamın üstüne büktürýär, bastyrýar. İnterneti yapýar ve hem yerde bütün dünýany alýar, bizde hiç ýyly haklar bozanan gül ýani ve kriminal korrupsiyon sistemini saklaýar. Bu zulüm. Doğru düşünün. Men size çeýnäp berýäniň sebebi halkymyz düşünmeli. Biz döwletde ýaşandyk. Biz bir zulümde ýaşaýar. Biz azat we adalat döwleti gurmasak, öňümüz garanky. Şuňky durmuşymyz garanky, geçen durmuşymyz garanky, geleceğimizden garanky. Bize häzir Gurbanyň ogly dolandyrýar. Onun hünermentden ahirpyna şermenler, dine kriminal işik ve onun yegenleri innem on ogly eýen kriminal edip gören oglançyk ýa-ni döwleti dolandyrmaly. Ben nire barar? Katastrofa. Türkmenistan döwletiniň üstüne bütün dünýä güler dururdy. Biz Koreýany ulyp geçer. Koreýa ýakynlaşdy. Gurbanyň periodunda Türkmenistan döwletiniň iň utuş zady Demirel Koreýanyň pokazatlaryna gerilip bir. Iň utuş zady. TV baýlyklary ogurlamakda, olar öndürip derrew ekspertler pulun ogurlamakda dünýäň çempionu boldy. Gurbanyň Berdimuhammed. Ine şol estafetany şol ogurlandy. Bulun hemme dadeder investisiýany ýa-ni nevit gada goýarsa, o ýerden näçe TV baýlyklary köp çykaryp bolsa, köp pul gelýär-de ogurlap bolýar. Halka, jemgyýete, halkyň hal ýadyny gowlaşdyrmak uzatlara ünsürmedi. Halkyň haklaryny gorumakda, jemgyýet östürmekde, internet bilen adat informasiýa berip halkyň aň düşünjesini östürmekde hiç şart etmeliler. Gaýtyp çär, rakderler bir topar idiotyň, ýa-ni Gurbanyň idiotyň kitaplaryny 58-den geçti kitaplary ömür barada, şol durmuş barada, on ýa-ni pul ogurlaş sistemasy barada kitaplaryny bütün ýa-ni mekteplere, okujalarına dargadyp adamyň beýinlerini daýlarlar.
Ine boljak iş. Şoň üçin köpçüliklerin türmeye basılmaly. Adamın türmeye basılmagyň esas maksady näme? Ýene bir men aýdyp geçeyim. Birinciden halky gorkuda saklamak. İkinciden halkda hemişelik gorku öğretmek. Gorku halkın gözünün öňüne hemişelik galaýaly. Halkın kellesini türmeye çümdürüp çıkarsan hiç bir protest ýerde nägile garşy ýa-ni adamlar ýygnanda hiç kim goşulmaly etmeli. Ine şu maksat esasy diktatorlar maksat. Ine şoň üçin şulara diktatorlar diýilýär. Adamlar azat ýaşamaly, azat pikir etmeli, adalatly döwletde ýaşamaly mümkinçilik berilmeden bermediler. Ine şu dolandyryş diktator dolandyryşy diýilýär. Diňe gorky güç bilen döwlet dolandyrmak. Sen ýa-ni akyllyň bilen, sen azat pikirleriň bilen, öňde gidýän pikirler bilen ýa-da adalatlyň bilen däl, gaýtyp gorkyny öňe goýup, gysyp, basyp, ýumrup, öldürüp, ýygnap, ine şu sistemada dolandyryş edilýär. Ine haçan sen bir idiot döwlet başdan etip goýsaň, halk idiot bolýar. Haçan bir kriminaly, Serdar Berdimuhamedow ýaly, narkomany başdan etip goýsaň, onuň WDP ýollaşan şol ýaly, halk hem şoňa öwrýär. Haçan sen ahlak taýdan, paýhatly, salihatly, akylly, syýasy, ykdysady problemleri moşu çözüp bilen adam bolsaň, döwlet öser. Ýa-ni kollegalaram şol ýaly bor, topory we aşagdaky adamlar şoňa ýa-ni şoňa görä ösürlerde şol ýaly döwlet gurmalar. Şoň üçin onu biz saýdýar. Biz bular saýlamdyk, bular basyp alyp geldiler döwleti. Biz turup bir gerek şunu düzeltmeli. Bizim borcumuz şol. Halkynyň öňüne, ata-babalarnyň öňüne, Türkmenistan döwletiniň öňüne bizim borcumuz şol. Her bir raýatda. Hormatly watandaşlar, men size bir wagt aýdyşmaýaly, egerde biz öz haklarymyzy goramasak, näliklerimizi bildirmesek, onda diktator derrew bizim haklarymyzy, saýlaw seslerimizi oglap bizi haksyz goýar. Diktatorun eline hukuk bozyan organın üstü bilen bizi her wagt türmeye basyp gorkuda saklar. Diýen diktator Berdimuhamedowlar halky kontrolü saklap, tegi baýlyklaryny oglap, halkyň pullaryny oglap, öz paça dinastiýasyny gurup, halky gynap höküm sürýärler. Şunu diýerler. Biz şu zulmy durulmasak, bize direk şu Berdimuhamedowlar diýilýän zulmy başga durujak ýokdur. Azat halk, azat pikirli ve adaletli döwlet gurar. Azat ve adaletli döwletde adamlar gymmatlyklary ve onu degişli şertler öser. Adatlykda ýaşayan halk şalt öser. Ine şonuň üçin Türkmenistanyň geljegi üçin gaty wajyp Türkmenistan adaletli döwlet bolmaly we halky adaletli ýaşamaly. Taýýar bolan dogan garnaşlar, watandaşlar, ine öz dogan garnaşlaryny habardar edin. Egerde bir ýerde adamlar galyp başladygyny eşdäýseler, goşulsunlar, gaçmasınlar. Biz agzyr bolup, köşkün öňüne baryp, şu 2 san jenaýetçini getirip köşkün öňüne, şo ýerde biz iş gozamaly we şo ýerden güni türme oğdan da gitmeli, işler dirmelinçe. Yani şeydir biz wagtyn hökümet döredip, Türkmenistany teatralary ikrar edip, istenin adam prezident bolmak üçin öz ýa-ni ardasyna goýup, çekileşikli, azat ve adaletli kampanyany geçirip, bütün dünýäni getirip görkezip, Türkmenistan ýeke-tek döwlet Merkez Aziýada birinji bolup, ýa-ni adalet ýoluna çykdy diýip biz görkezip bilerdi. Şoň üçin biz birigip agzyr bolup azatlyklaryny almaly we adaletli döwlet gurmaly. Başga bizim ýolumuz ýok. Egerde bizim millet boljak bolsak, egerde biz halk boljak bolsak, egerde biz umum ösýän döwletlere goşuljak bolsak, bolmasa biz Koreýa ýaly döwletler bilen argatnaşyk saklar, Rossiýa diýdi, Kazakystan, Täjikistan, Özbekistan, başga bizim ýa-ni Ýewropaýa ösen döwletler bilen argatnaşyk saklap bilmek, investisiýa gelmez, bizi ulu ýa-ni derejeli programmalar goşmalar, ulu derejeli ýa-ni hökümetler bizim bilen işlemezler we biz bir näme diýsem, bütün ösüň bir gyrjygyna diktator döwlet ýaly bolup galsa, şu ýagdaýda durar.
Siz baran yerinizde Türkmenistan diýseniz utanırsyňyz. Hormatly watandaşlar, ine şunuň bilen men öz çykyşymy utorýan. Siziň hemmäňize birinji bilen jan halk arzu edýän. Hoş sag bolyň, indik gepleşikler çeldi.